Havoda asılıp duruyan sehrli adam hilesi nähili işleýär? Köçede yürüyen vaktiniz, havada oturan yalı bolup görünýän sehirbazlary görensiňizdir. Aslında bunun arkasında yeňil ýöne akıllı gurulan gizlin injan bar. Gizlin meta guruluş ulanylýar. Sehirbazyň uzun eşiginiň ýa-da örtüginiň aşagynda berk, demirden ýasalan bir ulgam gizlenýär. Bu ulgam 3 esasy bölümden durýar. Ýerasty giň metal platforma, görünmesin diýip haly ýa-da örtük bilen ýapylýar. Sehirbazyň ähli agramyny şu platforma göterýär. Platformadan ýokary çykýan metal üstün, taşynan seredeninde bu üstün hasa ýaly görünýär. Hasanyň içi boş däl, berk guruluşly demir üstün. Üstüniň ucuna berkedilen gizlen oturguç. Sehirbaz aslında şol oturguçda oturýar. Uzun eşigi bu oturguçy bütünle gizleýär. Netijede taştan seredende sehirbaz diňe hassasına dayanýar-da howada durýar ýaly bolup görünýär. Emma hakykatda ähli agram ýerasty platforma we metal guruluş tarapyndan göterilýär. Howada durýan görnüş bolsa diňe vizual illüziýa. Näme üçin aňsat bilinmeýär. Uzun eşik ähli guruluş ýapýar. Hassasynda demir üstün ýöne taş görnüşi boýalyp gizlenýär. Platforma haly ýa-da dekor bilen ýapylýar. Bu hakyky sehir däl, akylly gurulan fiziki mexanizm.